Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken bilen Goranmak sekretary Lloyd Austin Russiýanyň goňşy ýurda goşun çekeli bäri ýokary derejeli Amerikan wekilleriniň Kiýewe edýän ilkinji sapary wagtynda Ukraina üçin gönü we gyýtaklaýyn berilýän harby kömegiň hasda köpeldilip, goşmaça ýene-de $700 milyon gowrak serişdäniň goý beriljekdigini aýtdylar. Bu serişdäniň ýarsyna golaý Ukraina galan bölegi bolsa NATO agzalarynyň we beýleki Sowet ýaranlarynyň arasynda paýlanar. Mundan başga 24 aprel günü giýişlik gelen we derre Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen duşan Amerikan resmileri Washingtonyň Kiýewe $165 milyon ok däri satjakdygyny aýtdylar. Ukrainadaky uruşyň 3-nji aýyna girmek bilen Washington bu iki resminiň sapara gidendigini diňe olar Ukrainanyň çäginden çykandan soň tasdiklady. Gidlinlik bilen gurşalan Kiýew saparynyň soň Blinken Russiýanyň uruşda tutan maksatlaryna ýetip bilmeýändigini, emma Ukrainanyň üstünlük gadanýandygyny aýtdy. Geçen ýyl prezident Joe Biden'ın iş möhleti başlanaly bäri Birleşen Ştatlar Ukraina $4 milyard töweregi harby kömek iýerdi we geçen hepde täze $800 milyon kömek bukçasyny elan etdi. Blinken Polyak-Ukrain serhediniň goloýunda jurnalistleriň öňünde çykyş edip, özüniň we Austin'in Polşadan Ukraina otly bilen barandygyny aýtdy. Ol Kiýew saparynyň Ukrain hökümetine berilýän güýçli goldawy görkezmek üçin bir pursat bolandygyny bellidi. Austin hem Kiýewe edilen saparyň ören netijeli bolandygyny, Birleşen Ştatlaryň egerde dogry dürs enjamlary bolsa Ukrainanyň Russiýa bilen uruşda üstün çykyp biljekdigine ynanýandygyny aýtdy. Ýeňiş gadanmak üçin ilkinji ädim seniň ýeňip biljekdigine bolan ynamyňdan başlanýar. Olar özleriniň bu uruşda ýeňip biljekdiklerine ynanýarlar diýip Austin jurnalistlere aýtdy. Biz ýeňip biljekdigimize ynanýarys. Eger zerur enjamlary, dogry dürs goldawlary bolsa olar ýeňip bilerler diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Şeýle-de Blinken Biden'ın Birleşen Ştatlaryň Slovakiýadaky ilçisi Bridget Brink'i Birleşen Ştatlaryň Kiýewdäki ilçisiniň wezipesine bellemekçi bolýandygyny aýtdy. Bu wezipe 2019-njy ýyldan bäri resmi taýdan boş eýesiz dur. Russiýa 25 aprelde Ukrainanyň merkezi Vinnytsia sewitiniň iki şäherini ýene-de raketa okuna tutup adam ölümine we yaralanmagyna sebäp boldy diýip Sewit gubernatory Serhiy Borzov Telegramda çap edilen video beýanatynda pidalaryň möçürini anyklaşdyrman aýtdy. Russiýa bu aýdylanlara badawat reaksiýa bildirmedi. 25 aprelde Ukrainanyň demirgadygynda serhediň Russiýa tarapynda bir newit deshasynda ýangyn turdy. Ýöne newit ammarlarynda turan ýangyna nämäniň sebäp bolandygy badawat belli bolmady. Ýangynlary iýdarlaýan NASA hemralary Ukrain serhedinden 110 kilometr demirgadykda ýerleşýän Rosneft deshasynyň ýerleşýän koordinatlarynda ýanýan bir zady görkezdi. Moskwa mundan öň Russiýanyň Ukraina bilen serhetleşýän Bryansk sewitine edilen hüjümleri Kiýewden görüpdi. Şu aralykda Russiýanyň Goranmak ministrligi öz goşunlarynyň uzak aralyga ýetýän raketalary ulanyp Ukrainanyň Kremenchuk şäheriniň eteginde ýerleşýän newiti gaýtadan işleýän zawoda hemde Ukrain harby deshalaryna zarba urandygyny aýtdy. Emma bu beýanat garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi. Ukrainanyň Poltava sewitiniň gubernatory Dnipro deriýasynyň goloýundaky Kremenchuk zawodunyň şu aýyň başynda ýumrulandygyny aýtdy. 24 aprelde Donetskde parahat ilatdan 5 adam öldü, ýene 5 adam bolsa yaralandy. Häkimetler Demirgazyk Günnor Harkowda hem pida bolanyň bardygyny habar berdiler. Rus goşunlary uruşyň ilkinji hepdelerinde Kiýewi basyp almak niýeti bilen paýtagtyň käbir böleklerini topa tutup ýüzlerçe müň ýaşaýjyny şäherden gaçmaga mejbur etdiler. Emma muňa garamazdan bir gaýtowla duçar bolup, olar soň bu niýetlerini häzirlikçe goýup bolsun etdiler. Kreml indi öz harby kampaniýasyny ýurdun gündordunaky Donbass sewitini basyp almaga gönükdirýär. Emma muňa garamazdan Britaniýanyň Goranmak ministrliginiň 25 aprelde çap eden günnülük maglumatynda aýdylmagyna görä, Moskwa harby ünsüni Günnor Ukrainany tutuşlugyna basyp almak meselesine gönükdireli bäri beýle bir uly ilerleme gazanyp bilmedi. Diplomatik front barada aýdylanda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň 25 aprelde Türkiýe, Moskwa we soňra Kiýewe sapar etmegine garaşylýar.